Essalawmaleýkum eziz ildeşler. Salowmaleýkum Sapar aga. Essalawmaleýkum eziz ildeşler. Salam Kemine. Gowumysyň? Buýur Kemine. Nä, seň hyzmatyňda şu gün. Gowy. Sapar aga siz nähili? Siz gowumysyňyz? Hiç ekran sorap görmedim ýagdaýyňyzy. Gyşyň içinde minus 18, 19, 21 gije näçe bolýanyny bilemzok. Ýöne şu ir bilen turamyzda şolar ýalak temperatura. Hawa, şu hepde gaty sowuk bolýar. Boljak, indiki hepde-de şeýleräk. Hmm. Ýa iň sowuk aýy fewral aýlary bolýar-da. Hmm, ondan soň gyzyp başlaýar howa. Hä, ondan soň ýumşar biraz şu wagt sowugrak wagty. Hawa, Sapar aga, bu gün şu gurujy mejlisi, ýagny bundan soňky çykyşlaryň köpüsi şu gurujy mejlisi düşündirýän neme boljakda. Hemme adamyň bilmegi ýa-da iň azyndan eşitmegi gerekmikän diýen bu zatlary. Mesela gurujy mejlis bolan wagty şu halkyň öňünde bolýar. O halk nähili diýsem ýagny şoňa goşulmagy üçin, habardar bolmagy üçin, islese garşylyk berip bilmegi üçin bolýar şu bolmaly şu zatlar. O indi gurujy mejlis o näme üçin döreýär, näme üçin gelýär, nädip gelýär? O soň bu gelýän bolsa bu gidýärmi ýana? Gitmelimi? Ýok, gelşi barada gürrüň etdiňiz-ä, öňki sapar nä aýdyň giňişleýin gürrüň berdi. Hawa. Gelmesi nä, nä şu wagt gelip ýör. Biz gurujy mejlisi halk bolup gurmaly. Döwleti gurmak üçin gerek. Ýaňky bir şu diktaturadan bir geçiş bolmaly, soňam döwlet gurulmaly. Türkmenistanyň döwlet gurluşy ýok. Muny nähili bir ýumurlap bir näme bir aptikaýmy sözlemler bilen buň bardygyny, nemedigini subut etjek bolýarlar, bardygyny görkezjek bolýarlar welin Türkmenistanyň döwlet gurluşy ýok. Döwlet gurluşy ýoklugynyňam nemesini ýöne daşyňda seredip görseňem görnüp durandyr. Ine bir döwletiň 60-70 prosent halky daşyna çykar danym, özem pandemiýa döwründe şoňa-da hiç hossar çykman serhedini ýapyp, uçaklaryny ýatyryp, hiç halyndan habar almaýan bir döwlete döwlet diýmek bolarmy? Nätdi? Iň soňky bir nemeler-de, nusgalar, mysallar. Indi ýeke bu-da däl. Indi dünýe ýaňky nemäň waksin tapyldy. Her kim, her millet, her döwlet öz halkyna waksinasiýa geçirýär-de. Sanjym geçirýär. Indi seň halkyň 60-70 prosent daşynda olary waksinasiýa, kim waksinasiýa geçirjek? Beýleki döwlet etmez-ä ony. 6 aýdan soň ýurduňa git diýip başlajaklar. Hawa, şeý, senem bolsaň şeý diýersiň. Ol her kimiň derdi özüne ýetig-ä. Onsoňam Sapar aga neme bar? Bular Orsuň waksinasyny urjakmyş, olam hiç ýerde kabul edilenokda. Hä. O waksina urduk diýjek, soň bu halk daşyna çykjak bolsa ýene-de. Ýene görgi. Ýok, çykybam bilmeýär, kabul etmeýär sebäbi. Ol neme däl. Indi pasportly bolmaly, ýaňky waksinasiýa pasportyň bolmaly-da, beýläk hereket etjek bolsaň. No bolmaly, o seretjek, sputnik diýjek. Onda gidäý sen, Orsýet, Orsýet kabul etsin sen diýip bilerler ýagny. Ýöne bu näme? Teoretiski aýdýan-da, ol 6 aýa çenli hökümet galyp galmajagy näme? Bir an meselesi diýär-ä türkler. O, o da, o da şeýle bolun, ýöne sen bir bu daşyndaky halka Sen A ýa B diýmeli. Ýa çözýäňmi ýa çözeňok. Hawa. Bu çözgüdi bolmaly. Hökümet bolsa sen soň çözgüdini tapmaly. Men ýöne buň öňüni aýdamok-da. Iň soňky ýöne ine şu wagt ýüz berýän fakty barada gürrüň edýän-de. Görnüp duran zatdy. Görnüp duran zat. Özüň gitjek ýeriňem ýok. Ine şu ýok şeýle däl biz şuny çözdük ýa çözüp bilýäs diýip aýdyp bilýän adamam bolsa ine ýaňky dört taraplar boş ekranlaram boş halka aýdyp düşündirip dünýä düşündirip bermeli. O nädip waksinasiýa etjekler şu daşyndaky gezip ýören millete. Ony nirde näçesini gezip ýöreninem men bilemok. Ilçihanalaň işlänok. Işini bilenok. Bilse-de başga, ýa meşgullanýan zady başga. O-da döwletiň bir nemesi, wekili. Wekiliňem ýok sen. Döwlet bolmansoň ýok-da şo wekili. Wekilçiligem edip bilenok. Wekilçilik edip bilmezler Sapar aga. Şonuň üçin döwleti gurmak üçin muny birleri gurmaly. Her ýerde-de taryhda bolup geçen nemeleň hemmesinde şular ýaly gurujy mejlisiň üstünden atlary dürli-dürli bolan bolmagy mümkin. Ol ýöne Amerikada-da şu bolandyr. Fransiýada-da şu bolandyr. Türkiýede-de şu bolandyr. Bu nemesi, geliş nemesi şu wagt saýlanyp neme edip ýör, üstünde işläp ýör. Bu gidişi bu öňünde bir mesele goýulýar-da, döwletiň esasy nemesini gurmak, ýagny hukuk nemesine dolandyryp gelmeli, konstitusiýasynyň üstünde bir komissiýa bolup işlemeli. Hawa. Ondan saýlaw sistemini düzetmeli. Hawa. Ýene ikinji neme döwletiň esasy sütünleri bardyr. Gaznasy bardyr, býujeti bardyr, howpsuzlygy bardyr. Şoňa meňzeş zatlar hemmejesini saýlaw sistemasy bolmaly, mejlisi nähilek bolmaly, döwlet gurluşy nähilek bolmaly. Şo zatlary gurnamak üçin gurujy mejlis gerek. O zatlar gurlansoň saýlaw geçer, täze hökümet saýlanan, seçilen hökümet, parlament öz ýerlerini alar. Bu gurujy mejlislerem öz funksiýasyny ýerine ýetirensoň dargar. Ýa islese içinde beýleki hökümetiň nemelerine gatyşan gatyşyp gidip biler. Ýöne bu öz funksiýasyny bitirensoň öz-özüni bes edýär-de. Şeýle bolmaly. Kanun boýunça-da, düzgün boýunça-da adalatlyk nemesi üçin hem şolar ýalak bolmaly-da. Hawa Sapar aga, indi men nämäni täzeden ýatlap geçjek, öňem aýdypdym. Indi Türkmenistanda Konstitusiýa ýazylypdyr. Bundan halkyň habary ýok. Konstitusiýa ona ýakyn gezek üýtgedilipdir. Bundan hem halkyň habary ýok. O halk Türkmenistanyň respublikamy ýa-da dälmiliginem bilenok. Hiç zatdan habary ýok. Ýöne neme barda? Şu käbir toparlar bar. Belli bir ýerlere işleýän toparlar barda. O, o bolmaz, bu bolmaz, o edilýär, bu edilýär diýip aýdan bolýarlar. Ýöne dogry edýärler, aýtmaly olar hem hökman suratda. Ýöne Şu zat bolman, ýagny ýa-da ýaňky aýdyşym ýaly bir zatlar bolupdyr, ýöne halkyň habary ýok, halkyň öňünde edilmändir. Bolsa häzirki ýagdaý bolýar netijesi. Eger gurujy mejlis bolan bolsady, şu 91-nji ýylda, Türkmenistan nähili bolmaly, nähili işlemeli, gaznasy ol bul şu edilmeli işler. Hökümet nädip gelmeli, nädip gitmeli? O hökümetiň gelmeli, prosedurasy ýok. Bu wada çenli ýok. Ýok, hawa. Şu zatlar açyk aýdylan bolsady, o Nyýazow patyşa bolup bilmeýärdi-de. O soň çykyp meniň garamaýak halkym ýa-da 5 million goýnum hawa diýip aýdyp bilmezdi. Ýa bu zatlary edibem bilmezdi. Ine şu günki bolan zatlar bar-da. Hawa. Bu zatlar bol. Ya iň bärkisi e, Sapar aga e, Hindistanyň gurujy mejlis demesi barda se gurujy mejlis eger e, iňlisçe ýazyp gözlemek isleýän bolsaňyz adamlar Constituent e, Assembly diýip geçýär ýa-da Constitutional Assembly diýip geçýär. Sebäbi konstitusiýanyň ýazylýan e, guramasy, ýagny gurujy mejlisiň nemesi şoldur. Ýagny esasy maksady birinji konstitusiýany döredýär. E, ondan soň konstitusiýa boýunça hereket edilýär. Ýagny konstitusiýa boýunça saýlaw edilýär. Ondan soň hökümet döreýär. E, döwletiň gurluşy hemme zat şu konstitusiýanyň içinde ýer aljagy üçin şondan soň edilýändir. Ýagny ondan öň edilýän däldir. Ondan öň diňe näme bolar? Ara alyp maslahatlaşyp, o döwlet nähili bolmaly, öň taýýarlygy edilip bilner bu ýagdaýda. Indi Hindistanyňky hem nemeden aýrylýar? Angliýadan aýrylýar. Koloniýalykdan çykýar. Koloniýalykdan çykýanlygy üçin hem gurujy mejlis gurulýar. Şo taýda-da Pakistan hem aýrylýar-da. Ýollara bölünýär. Şunuň ýalak, ýagny birinji koloniýalykdan çykýan, ikinji hem şu topraklar ikä bölünjek. Munuň bir konstu gurujy mejlisini pikir ediň, nähili çylşyrymly bolmaly. Hakykatdan munuň näme kinosyny hem düşüripdirler-de. Ýagny wajyp we iň gynançly, iň agyr, çylşyrymly ýagdaý bolandygy üçin. Bize serediň, ýagny taryhymyza, taryhymyz diýenim 30 ýyllyk nämä serediň. Konstitusiýa nädip kabul edildi? O mejlis barmy, ýokmy? O kimler etdi? Kimleriň ady goly bar? Hiç zat ýok ortada. Ýagny diýmek döwlet ýok ortada. Bizi bizi allaşdyryp ýörler şu wagta çenli. Meme biz ýa sag bolsun biri iberipdir bize ýaňky Türkmenistanyň 24-nji ýyldaky konstitusiýasyny. 24-nji ýylyň konstitusiýasy ýöne 28-nji ýyl basgysy. Hä. Şonda türkmençe latyn elipbiýde ýazylan şo konstitusiýadan ine bize iň peýdaly bolup biljek bir söz barda Türkmenistanda bu-da ýatdan çykardylan, ulanymdan aýrylan düşünjesinem biziň beýnimizden silinen bir ýeke söz bardyr. Jumhuriýet diýen. Türkmen sözlüginde jumhuriýet sözi ulanylýan däldir, respublika diýendir. Olam aýryldy. Onam aýyrdylar. Ýöne respublikaň nemesi bir ors nemesinden gelýän neme. Ýöne 24-nji ýylyň konstitusiýasynda Türkmenistan jumhuriýeti diýilýär. Onda başga-da içine üns berip okasaň, kän ýaňky şun ulanymdan aýrylan sözler bardyr. Şura sözi bardy. Geňdir. Gurultaý sözi bar. Mawa. On e, öňümizdäki programmalarda bunu aýdyň bilen o okap sahypalaryny görkezip e, näme ederis buna tanyşdyrarys. Yani 96 ýyl bundan öň dilimiz, o ýazgymyz nähilti? Özem taryh men birinji sapar gördüm-de. O ibereniň el e, sag bolsun, o köp köp sag bolsun bize dem edipdir, haýyş etdik, iberdiler. Men okap birinji sapar ömrümde birinji sapar şo konstitusiýany görüşim, okaşym. O türkmeniň nemesinde bibliotekelerinde-de ýok-da. Bolmady o. Ýok. Muny näme üçin türkmenden gizlenýär? Ýa şu zatlara bir üns berip görüň. Düýnki taryhyň. Ýok. Deme-de Sapar abi, bu zat ýany e, döwlet ýok, e, ýok zat e, neme etmeýär, iň azyndan illýuziýa bolubam dowam etmeýär-de, bunuň arkasynda ors dur, ýany 1880-nji ýyllardan bäri ors dur bunuň arkasynda. O öň e, neme bolduk? E, daýhan bolduk. Ondan soň işçi bolduk kommunizmde. Işçi daýhan hatda. Ondan soň näme boldy? Indem o 21-nji asyrda altyn asyr bolduk. Gul bolduk. O Altyn asyryň guly bolduk ýa-da. Ýöne şu zatlaryň hemmesinde ýani üç üç bölekden ybaratda. Üç bölek e, şu üç era diýip aýdaýyn. Üç eranyň hem arkasynda ors bar. Hawa şu konstitusiýany ýazanam ýaňky proletar rewolýusiýasynyň nemesinde ýazylan neme. O taýda şu ýaňky proletarlaň nemesi bu bu günki güne gabat gelmeýän nemeleri gaty kän. Hawa. Ýöne o taýda Ýöne taryhy waka, seň taryhyň gowy, erbet, ýalňyş, dogry o barada gürrüň ýok, ýöne seň taryhyň şony bilmäň näme üçin gerek? Öňüňe bir çyra tutmak üçin gerek. Ýo, onsoňam Sapar aga, biziň jumhuriýet bolşumyzyň nemesi sebäbi jumhuriýet bolmagyň. Ýani belki o ýyl bolmasdy, soňky ýyllar bolardy, ýöne şol ýyl bolupdyr-da, ýa taryh nemesine gidýär. Hawa. O taryh, biziň taryhymyz näme üçin wajyp? Sebäbi jumhuriýet bolduk. Ýani eger biz ony şo taýdan alyp aýtsak, 96 ýyllyk Jumhuriýet taryhymyz bolýar. Ýow. 96 ýyllyk. Özem Gaýgysyz Atabaýewiň goly bar. Ýa şol gollary, zatlary halka bildirmejek bolup şu atlary atlanmasyn diýip şeýle bolmaly-da. Onnoňam biziň ne gözel ýaňky latyn elipbiýimiz bar. O näme üçin ortadan aýrypdyr? Ine bir asyryň içinde üç sapar elip täzeleýäs-de biz. Onnoň biziň ýaňky ylmy bazamyz bolmaz-a. Şo nesliň nemesini bölmek ol Sapar aga. Ýani sen elipbiýden elipbiýe üýtgeden wagtyň ýa üýtgän wagty taýýar kitaplar bolmaýar-da. Ony taýýarlamak üçin hem gaty kän çykdajy etmeli. Çykdajy etmek ýa ol nemede olary bahana edýärler. Kitap ýok täzeden oba soň öňki taryh hem ýatdan çykýar. Bar bilimli adamlaryň hem nemesi gidýär, bilimi gidýär sebäbi ol ýazan okan wagty ýok, ol adam ýok bolup gidýär şol. Şonuň ýaly nemesi bar onuň. Neme kemine şu taýda dile geldi bile geldi diýýär-de. Biz diktatura garşy göreşýäs diýip uly il gygyryşyp neme edip ýörde. Biziň duşmanymyz elbetde diktaturadyr. Ýöne biziň iň uly duşmanymyz jehaletdir, jahillykdyr, sowatsyzlykdyr. Diktaturada bir Gurbangeldi bar, Gurbanguly. Men şu adynam neme edýän. Soň ary şikaýat edýän bolmagy mümkin, adyny üýtgedýär diýip. Bu bir ýeke, buň gitjek ýeri ýok, bu bu ýok diýip hasap ediň. Ýöne biziň öňümizde ýüz müňlerçe Gurbangeldi bardyr. Ýa Gurbanguly bardyr. Bundan köpüsi gowudyr, köpüsi erbetdir. Bu köpüsiniň hem ýa ýokary bilimi bardyr. Goşa dyrnak içinden ýarym sowat. Biz ine biziň garşymyzda durýan zat şodur. Ýagny türkmen jemgyýetiniň öňündäki böwet diktatura däldir. Şu jehaletdir. Oň sany gaty kändir. Siz bir diktator görüp bilýäs, adynam bilýäs, tanýas hem ony. Ol belli duşman oň garşysyna göreşibem bolýandyr. Ýöne görünmeýän ýagny 100 müňden gowrak minimum. Men ony özüm ýagny gaty azaldyp alýan-da. Gurbanguly bardyr. Ýagny Türkmenbaşy bardyr. 100 müňden kän. Onuň daşynda-da, içinde-de bardyr. Ine biziň şu wagt göreşip ýörenimiz şolar bilen göreşýär. Diktatura hiç zat. Diktatura hem ýeňildi. Şu adamlar pikir edip oýanyp başlandan diktatura ýok. Garşymyzda şu jehalet. Ya olar ony ýörite ýasadylar bu jehaleti. Diktatura bilen Nyýazow bilen göreşip bolýardy. Şu wagt hem diktatura bilen göreşýärdi. Indi hem ol hemem üstüne şoň döreden jahilligi barda, sowatsyzlygy. Öňümizde şo-da böwet. O böwet ýaňky diktaturaň özünden has uly. Hmm. Sebäbi elementar görnüp duran zadam ýaňky görünmän tersine neme edip bilýärse. O jehaletiň nemesidir. Diktaturanam goraýarlaram. Meselem. Ýa şol şo güýç goraýar. Hawa. Ýa meselem bilip bilmän, düşünip düşünmän hmm. goraýarlar da. Yzyma seredip e, görýän-de, ýani hemme zadyň e, arkasynda bir hökman suratda itiji güýji bolmaly. O hereket gidip durken, o halk aýaklanyp durken, o çykýan, o halky başga tarapa e, çagyrýan, o bir adam. Soň ýeneden bir topar çykýar, o geliň meniň yzymdan. Ýani Ya buň nemesinde arkasynda bilgeşleýin bir iş barda. Ýok, bu neme e, kemine jehaletiň bir e, nemesi bardyr. E, aksiomasy. Bilgi, ylym, bilim me garşy nefreti bardyr. Ýagny jehaletiň eýýäm ýaňy döräp barýan däl, eýýäm dörän bekeşen ýarym sowat diýilýär-de ol jehalete. Şolaň ylymly, bilimli hereket gördümi, şahsyýet gördümi, gruppa gördümi, şolara garşy nefret nemesi bardyr. Duşmançylyk nemesi. Sen sesiňi çykarmasaňam, adyny tutmasaňam, şo bardyr ýagyp durandyr. Ýaňky onam köpüsi zordan saklaýandyr. Ekrana zada-da çykarýarlar-da, öz aralarynda gürleşdirir ýene-de. Eşidemzok, halkam görenok-da. Onam edýärler, onam görýäs, bilýäs-de. Ýöne şoňa-da çydaman neme pürküp dur-da. Nä jehaletiň nemesi, biziň göreşmeli zadymyz şo zatlar. Sapar umumy ýaňky dessan edilen halkyň nemesine giren sözler bilen agzybir bolalyň diýip gygyrýandyr, demokrat bolalyň diýip gygyrýandyrlar, ýöne ýalandyr. Demokratiýa-da ýokdur. O sözümiz azat bolsun diýendir, o-da däldir, tersinedir. Ýa bulaň göreşi şo ýaňky ylymyň, bilimiň ýaňky konstruktiwny hereketleň garşysynadyr. O jehalet oňa ýaňky bu Gurbangeldiň, Gurbangulyň tarapdarym diýip bolanok bulara. O-da däldir. Bu jehaletiň öz nemesi bardyr. Sapar Geňdir ýöne şeýledir. Bir zat ýadyma düşdi-de, Žirinowskiý. Žirinowskiý Putine garşy aslynda. Nawalnyý çykýar, Putin ýadyndan çykarýar, Nawalnyýa garşy bolýar. Hakyna seretseň, Putine-de garşy däldir, Nawalnyýa-da gaty garşy däldir. Ýöne öz maksatjygy bardyr. Şoň bähbidine hem edýär. Neme-de köpçülige zyýan bermekden başga bir işi bolmaýar-da şol nämäniň. Ondan ýörite saklaýarlar, sebäbi şolara şolar ýalak neme gerek. Hmm. Hawa. Ine e, neme-de Sapar aga, soňam mesela diktat diktatura ýagny Türkmenistanyň içi mesela bizi gönüden neme alanok. Mesela gönüden alsa eýýäm ol e, resmi taýdan kabul edýär. Şu meniň garşydaşlarym diýýär. Hmm. Ony alanok ýöne näme edýär? Başgalaryň üsti bilen e, näme edýär? Biziň garşymyza geçýär-de. Hawa. Başga olam owa žurnalist, murnalist diýip çykýar olaram. O demokratiýaň göreşijileri ýene demokratiýa diýip çykýar. Hawa, söz azatlygy. Ine şol adamlaram ine gelip gelip ýene gurujy mejlis e, nemesine garşy çykýarlar. Ýani garşy çykýar da ýani reklamasyny edýär bize ýani. Garşy çykyp bilerler, e, ýöne garşylygyna bu konstruktiw bir zat aýtdylar, ýok bu bolanok, ne şu bolýar. Ne bunu etmäňiz ýalňyş, ine şuny şeýle etseňiz gowy bolýar. Ne men pikirim şeýle diýip bolýar, ol konstruktiw deme bolýar ýa. Çekeleşik demäň bir pikir bolýar. Şol iň neme edýän ýerem şolda. Haýran galdyrýan tarapam. Bolanok diýä, hawa bolýar. Näme üçin bolanok? Ýok, bolýar. Ýa bunuň alternatiwasy bilmedim, ýani entek e, taryh buny neme edenok, tejribe edenok, ýöne gurujy mejlissiz döwlet gurulýan däldir. Hawa. Bir döwlet başga bir nämä geçýän bolsa hökman suratda gurujy mejlis nemesi bolmalydyr. E. Nemede-dem şonuň ýalydyr. Ol men kän bir göremok, ýöne birki gören sahnamdan ýadymda. O diriliş Ertugrul ýa şoňa meňzeş nemeler bardy. Şo şonda-da toý diýip, meselem bir neme diýýärdi. Toý diýmek ýagny O şu gurultoý da, neme? Hawa. Maslahat toý diýýärler şoňa. Hawa, maslahat edilýär şo zatlar, ýagny näme ediljek bolsa hemme zadyň nemesi bar. Şoňa görä hereket edilýär. Ýa Ýok ýany bunuň ýaly zat. Sapar aga. Näme şu taýda boldy edelimi? Bor. Kemine näme diýseň, ine bize seň demäňde. Estagfurullah Sapar aga. Owa onsoň. Ýöne diýme, Aýdyber, aýdyber sen aýdaý Kemine. Ha şu soňky wagtlar edil öňki ýalak tertip düzgünimizi dowam etdirip bilemzok. Sebäbi arka nemede köpräk işläp başladyk. Öňem iş taýýarlygymyz bardy-da, ýöne indi edil hemme zady edil bolýamyş ýalak kelläňde pikir etmeli-de bu zatlary. Bolýamyş ýaly pikir edip taýýarlamaly. Ýogsam o bu işlerde bir ýalňyşlyk gitse, o näme bolmaýar soň. Onça adamyň hakynyň hasabyny berip bolmaýar-da. Muny goldajak adamlaryň. Hawa, bu diýmek uly jogapkärçilikli iş, zähmeti kän. Ony Ýoňuzda beýdip ýaňky kyn zat diýip bahana gözläp neme edip aýdamzok da ýöne işiň jiddiýetini ýaňky gerçekligini aňlatmak üçin aýdýas-da. Onnoňam bir raspisaniýamyz bozulýar-da birazajyk. Şony aýdyp geçeýin diýdim Sapar aga. Bolýar Kemine. Hoşlaşaýaly. Adamlar sag boluň, saglykda görşeliň. Kemine sag bol saňa-da. Sag boluň watandaşlar. Hawa, Sapar aga size-de sag boluň.